Esenlikler eziz ildeşler, ildeşler men size bugün bir sany gaty gyzykly bir erteki okap berjek. Gyzykly diýen sebebi bu erteki hem gynandyryjy hem güldüriji. Ýagny kysaca aýtsam trajikomik. We bu ertekiniň baş gahrymanlary ýagny bizler. Ýagny halk. Şurada ertekiniň filminem goýjak şurada görersiňiz. Dikkatly dikkatlyja izleň. Ine şu filmiň ertekiniň filmi goýuljak. Ertekiniň adam Türkmenistanyň Konstitusion kanuny. Men okaýyn, sizem hem filminem izlärsiňiz şurada. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Türkmenistanyň Prezidentiniň ýurdumyzyň her bir raýatynyň, ähli halkynyň, ähli halkyň jana-jan bähbitlerine laýyk gelýän parasatly syýasatyny durmuşa geçirmek geçirmek ugrunda çekilýän zähmet eziz Diýarymyzy ajaýyp zähmet ýeňişlerine belent sepgitlere ýetirdi. Mähriban Watanymyzyň ykdysadyýetinde häzirki zaman bazar gatnaşyklaryny geçirmeginiň we raýat jemgyýetiniň gymmatlyklarynyň durmuşa ornaşdyrmagynyň Türkmenistanyň ykdysady, syýasy we medeni-durmuş taýdan ösdürmek boýunça gazanylan üstünlikleriň gözbaşynda ýurdumyzda alnyp barylýan syýasatyň, amala aşyrylýan belent işleriniň durýanlygyny duýmak buýsançlydyr. Watana, halka hyzmat etmegiň belent nusgasyny görkezip, eziz Diýarymyzyň aýdyň gelejegi we halkymyzyň eşretli durmuşy ugrunda alnyp barylýan her bir raýatyň asuda, abadan, bagtyýar durmuşda ýaşamagyny üpjün edýän parasatly syýasaty durmuşa geçirmege goşant goşmak, Watan üçin, halk üçin zähmet çekmegiň we döretmegiň iň gowy nusgalygyny gündelik işiň bilen subut etmek mukaddes işdir. Türkmenistanyň Prezidentiniň ýurdumyzyň ösüşiniň täze tapgyrynda yglan eden Garaşsyz, hemişelik Bitarap Watanymyzyň jemgyýetçilik we döwlet syýasaty, syýasy gurluşyny kämilleşdirmek, bazar ykdysadyýetine doly geçmek baradaky belent özgertmeleriniň konstitusion hukuk esaslaryny üpjün etmek, ýurdumyzda amala aşyrylýan durmuş-ykdysady özgertmeleriň tepgininiň ýokarlanmagyna we geriminiň giňelmegine ýardam etmek, Türkmenistanyň döwlet jemgyýetçilik durmuşynda demokratiýany mundan beýläk hem ösdürmek hem häkimiýet edaralarynyň işini has-da kämilleşdirmek maksady bilen, Türkmenistanyň Mejlisi tarapyndan Türkmenistanyň Konstitusiýasyna üýtgetmeler, goşmaçalar girizip, ony rejelenen görnüşde tassyklamak boýunça Türkmenistanyň döwlet häkimiýet edaralaryndan, jemgyýetçilik birleşiklerinden, raýatlardan gelip gowşan teklipleriň esasynda umumylaşdyrylyp taýýarlanan we Türkmenistanyň Konstitusiýasyny kämilleşdirmek boýunça Konstitusion toparynda ara alnyp maslahatlaşyp, Türkmenistanyň Ýaşulularynyň Maslahatynyň Maslahatynyň goramagyna hödürlenen teklipleri nazara alyp, Türkmenistanyň Konstitusion Konstitusiýasynyň 63-nji maddasyna laýyklykda, Birinji maddasy, Konstitusiýa Türkmenistanyň Konstitusiýasyny kämilleşdirmek boýunça Konstitusion toparynyň Türkmenistanyň Konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçalar girizip, ony rejelenen görnüşde tassyklamak hakynda tekliplerini doly makullamaly. Ikinji madda, Türkmenistanyň Konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçalar girizip, Ony rejelenen görnüşde tassyklamaly. Üçünji madda. Şu Konstitusiýanyň kanun kabul eden pursatyndan güýje girýär. Ýazarem Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow. Ine, ildeşler, ertekiniň mazmuny ine şunuň ýaly. Men bärde biraz kysa boldy. Yzy bar munuň. Okamak isleýän bolsa girip okap bile. Uzun erteki. Indi şu ertekini ýazanlara ýüzlenýän. Bu ertekini nähili düşünje bilen ýazdyňyz? Bu ertekini ýazan ýazypsyňyz bolýa. Wyždanyňyz rahatmy? Içiňiz rahatmy? Öýüňize giden wagty çagalaryňyz bilen bir maşgalaňyz bilen oturyp, çagalaryňyz bilen nahar iýen wagtyňyz içiňiz rahat bolýarmy? Gije ýassyga başyňyzy goýanda rahatmysyňyz? Wyždanyňyz rahatmy? Iý gowy uklap, gowy sabah ir bilen gowy ýatyp turýaňyzmy? Hiç bir problema ýokmy? Hı? Nähili düşünje bilen ýazdyňyz? Buny ýazyp näme iýip, näme içeňiz siz munuň munuň ýaly zatlary ýazar ýaly? Hı? Türkmenistanyň içinde ne ýaňy aýtdym, maşgalaňyzda dedim, çagalaryňyz ýanynda oturyp nahar iýýän wagtyňyz dedim, içiňiz rahatmy dedim. Näme üçin dedim muny? Çünki Türkmenistanyň 70 prosenti çagalaryny, maşgalasyny taşlap halky ýurtuň daşyna çykdy, göç etdiler. Çykmaga mejbur boldular. Halam ýollar biraz ýollary kysytlaýaňyz, adamlary geçirmeýäňiz, kynlaşdyrýaňyz, ýagny pul almak üçin. Eger şuny şuny etmeseňizler, Türkmenistanyň içinde adam galmaýar. Türkmenistanda çagalaryny taşlap näçe million adam ýurtuň daşyna çykdy. Näçe million çaga ýurtuň içinde enesi atasy ulalýar. Siz çagalaryňyz bilen bir maşgala saçakda oturyp nahar iýen wagtyňyz şu zatlar aklyňyza gelmeýär bu ertekini ýazan adamlar. Hı? Nähili düşünje bilen ýazdyňyz? Nirde bar Türkmenistanda bitarap, bagtyýarlyk döwri? Ne, nirden tapýaňyz bu zatlary? Hä? Nirden gelýär aklyňyza munuň ýaly zatlar siziň? Nähili düşünje bilen ýazýaňyz bu zatlary? Ýa-da size biri ýazyp berýärmi muny? Hı? Näme diýmek bu zatlar? Nirde gördüňiz Türkmenistanyň prezidentiniň halkyna hyzmat etdiğini? Nirde gördüňiz? Näme hyzmat etdi? Ekrana çykyp bir halk bilen gürleşmeni bilmeýär adam. Nähili edip hyzmat etsin? Bu näme diýmek? Haýsy düşünje bilen ýazýaňyz muny? Nirden toslap tapýas, tapýaňyz muň ýaly sözleri? Haýsy maksatlar bilen ýazýaňyz bunlary? Ýurdumyzy döwrebap kämilleşdirmek, ösdürmek maksatly diýýäňiz. Hany nirde ösdürip bilýäňiz? Nirde ösdi? Internet ýok ýurtda. Çagalar internetden peýdalanyp bilmeýär. Nähili edip ösüş bolýar, döwrebap ösüş diýýär. Ha dünýä adamlar başga ýurtlarda adamlar Marsa gidip ýör. Marsa gidip ýör. Robot döredip ýör. Sizde internet ýok. Interneti kysyklap goýupsyz. Bu näme diýmek? Haýsy döwrebapdan, haýsy maksatlar bilen ýazýaňyz bu zatlary? Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Türkmenistanyň Prezidenti ýurdumyzyň diýe her bir raýatynyň ähli halkyna jana-jan bähbitlerine laýyk gelýän parasatly syýasatyny durmuşa geçirmek ugrunda çekýän eziz Diýarymyzy ajaýyp zähmet ýeňişlerine, belent sepgitlere ýetirdi diýe. Ine şurda görendirsiňiz, nähili belent sepgitlere ýetiren, nähili durmuşda ýaşaýas. Şu zatlary göre otur görendirsiňiz. Bumy siziň belent sepgitlere ýetireniňiz? Halkyň durmuşyny görmeýäňizmi? Hı? Men öňem aýdyp geçdim. Türkmenistan sadece Aşgabatdan ybarat däl. Gözüňizi açyňdany, ine bu rozowy açkiňizi çykaryňdan deş töweregiňize syn syn ediň. Türkmenistanyň adamlary, halky nähili durmuşda ýaşaýar? Bu näme diýmek? Bu ertekini nirden alyp toslap ýazdyňyz? Utanyň biraz, biraz utanyň ýazyp oturan wagtyňyz. Şunuň ýaly berkarar döwlet, bagtyýarlyk döwri, şu zatlary ýazan wagtyňyz birazjyk düşünip görüň, näme ýazyp otyryn men? Bu näme diýmek? Nirden nähili zatlar toslap tapýaňyz? He Türkmenistanyň içinde ine häzir goýdum şöyle wideolany. Türkmenistanyň içiniň hemme ýeri çürük. Haýsy edara gitseňiz çürük. Kapysyndan aeroportda kapysyny Türkmenistan kapysyna girenden başlaýa. Çürük eliňe gelýär hemme zat. Aeroporty bolsun, banky bolsun bunuň. Ýani çagalar bagy, mekdepler, hastaneler hemmesi çürük. Haýsy edara barsaňyzam. Ýollarynda ýörär ýaly däl. Näme diýmek bu? Buny nirden toslap tapýaňyz? Bu ýazan zatlaryňyzy adam okan wagtyň bara psihologiýaň bozulýar. Çünki görüp oturan zatlarymyz başga. Dogrudan hem gören zadymyz başga, gözümiz bilen. Živoý, diri diri. Ýöne bärde ýazylan zatlar. Ýani men ertekide boş boşuna aýtmadym. Erteki bu bu ýazylan zat. Çünki gerçek haýatda munuň ýaly zat ýok. Durmuşda ýok munuň ýaly zat. Gördüňizmi ildeşler şunuň ýaly zat. Menä 45 ýaşyma geldim, men munuň ýaly zat görem ýok. Näme diýmek bu zatlar? Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe. Bu nähili sözler bular? Näme iýip, näme içýäňiz siz? Haýsy kelle bilen ýazýaňyz, nähili keýpde ýazýaňyz bu zatlary siz? Ýa utanyň biraz, öz halkyňyza, öz halkyňyza şunuň ýaly izzet, izziýet berýäňiz. Gynanmalarda geçýär halk ömri. Ýaňy aýtdym, 70 prosenti ýurduň daşynda. Düşüniň 70 prosent demek, ýagny näçe million, 2-3 milliona ýakyn halk ýurduň daşynda. Içinde ýene şundan 2-3 million, 3 million bolmasa 2 million çaga enes atasyz ulalýar. Bularyň jogapyny kim berjek? Bularyň çagalaryň psihologiýasyny, bozuk psihologiýasyny kim düzeltjek bularyň? Enesiz, atasyz ulalmak demek näme diýmek? Ene-atanyň mährini görmün ulalan çagalaryň ulalansoň bu bizleriň ýurtumyza nähili peýda getirjek? Düşünýäňizmi sonuç nähili boljak munuň? Bu çagalar nähili ulaljak? Häzirki günümizden beş beter boljak. Bu ýazanlar, bu ýazan adamlar, munuň jogapyny siz bermeli bolýaňyz. Düşünýäňizmi şuňa? Näme diýmek bu? Bu çagalaryň ulalmasy, bir normalny adam bolup ulal ýetişmesi üçin ene-ata ýanynda bolmaly. Ene-atanyň terbiýesini almaly. Ene-ata eýitmeli çagalaryny. Söýgüsi bilen ulalmaly. Ýurtuň içindäki çagalaryň ýagdaýyny göreňize nähili. Wideolary gelip gowuşýar bize. Şunuň ýaly wideolary goýýas. Şu zatlary ine goýdum hazir. Suratlar içerden gelip duran suratlary goýýas, wideolary goýýas. Sag bolsun ildeşlerimiz azjyk bolsa bilinçli ildeşlerimiz wideo surat ugradyp duran. Bizler şulary çykyp ekrana goýýas, şular hakynda gürrüňdeşlik edýäs. Ýöne bizleriň e, wideolarymyz aşagynda näme ýazýaňyz? Siziň adamlaryňyz, goşa dyrnak içinde adamlaryňyz näme ýazýarlar? Şunuň ýaly e, näme bolsaňyz, akylly, bilimli bolsaňyz, şunuň ýaly bir Gahryman bolsaňyz Türkmenistanyň içine geliň diýýärler. Türkmenistanyň içinde göreşiň, Türkmenistany maskara etmäň, bizeniň ýurtumyz diýýär. Türkmenistan maskara bolany bolan. 30 ýyldan köpräk boldy Türkmenistan maskara boldy bütün dünýä. Belki sen bilmeýäňdir ýazýanlar. Ýöne wideolaryny görýäs. Nähili edip üstümizden gülýärler. Türkmenistanyň içine gelip göreşiň diýýärler. Bolýa. Biz barjak Türkmenistanyň içine. Geçenem aýtdyk. Samolýot ugradyň, biz bararys diýip. Ýöne biz baransoň biziň bilen şuň ýaly gürleşmäge siziň aklyňyz ýetýärmi? Ýagny zekaňyz barmy biziň bilen gürleşmäge? Hü? Gürleşip bileňizmi bizleriň bilen şuň ýaly ýüzme-ýüz? Bizleriň aklymyz ýeterli. Ýöne siziň aklyňyz barmy şunuň bizler bilen gürleşmäge? Gürrüňdeşlik geçirmäge? Ýazýaňyzda, geliň dep. Barmak kyn däl. Samolýot ugradyň hemen bararys. Yzynda siz durup bilseňiz eger. Siz bizler bilen ýüzleşmäge taýýar bolsaňyz, bizler taýýar. Bizleriň aklymyz ýetýär siziň siziň bilen göreşmäge. Indi şu zatlary Konstitusiýada ýazylan, ine şu baş sahypasynda ýazylan şu ýaňky aýdan erteki diýenim. Başynda ýazylan. Ildeşler sizem okap görüň. Belki bu size taýar edip öňüňize goýlandyr. Şu zaty konstitusiýa ýaz diýip. Ýöne şuny ýazmasdan öň halka hödürlemesden öň şu konstitusiýa ýazýan adamlar biraz düşünip görüň. Oýlanyp görüň. Bize bu zatlary ýazsak nähili bolar diýip. Nähili halk azap görüp ýören, ýurtuň içi bolsun, daşy bolsun. Ýurtuň bir 5 welaýat sadeje Aşgabatdan ybarat däl Türkmenistan. Aýlanyp, göz aýlap görüň. Nähili durmuşda ýaşaýarlar. Hemme ýerde korrupsiýa. Bank ýok. Ýani manadyň iki kursy bar dollaryň. Bankda bir kurs, Türkmen e, bazarda bazar kursy bar. Gara gara bazar nämesi bar. Şulary ýa mysal getirsem gaty köp. Muny köp gezek wideolarymyzda aýdyp geçdik. Şulara göz aýlap görüň. Nähili durmuşda ýaşaýarlar halk, nähili aç. Çagalar pitaniýasy ýok, immuniteti düşük, witamin ýok. Ölümçilik köp. Köp zat, köp aýdyp geçdik. Ýöne bular hemmesi netije dedik. Gynansam bu zatlar hemmesi netije. Köp zatlar aýtdyk. Ýöne sebäplerem ine şu ýerde ine şu zatda ýazylan zatlar. Konstitusiýada ýazylan zatlar. Hiç birem işleme, hemmesi toslama. Ýazan wagtyňyz gözüňize garaň. Garaň. Bu ýazylyp oturan zatlaryňyz halkyň durmuşy, neslimiziň gelejegi. Munuň ýaly edip, Halk Maslahaty diýeňiz, Ýaşulular Maslahaty dep, bizeriň adymyza siziň karar almaga, munuň ýaly zatlar ýazmaga, toslap ýazmaga hakyňyz ýok. Munuň jewapyny berersiňiz. Kim ýazan bolsa bu zatlary. Şu ýerde ýazylan şu zatlaryň hiç birem ýok Türkmenistanda. Belki, Belki siziň özüňiziň bir krugyňyzda bardyr şuň ýaly ýaşaýyş, ýaşaýyş durmuş. Ýöne daş-töweregiňizde munuň ýaly ýaşaýyş ýok. We welaýatlara gidip görüň. Hiç hem onuň ýaly ýaşaýyş ýok. Ne çagalaryň biliminde dogry düzgün bilim bilim ýok. Bu näme demek? Bu katastrofa demek. Bir ýurtuň katastrofasy demek. Bir ýurty ýykmak üçin, bir ýurty ýykjak bolsaň, Ony bilimden mahrum etjeksiň diýýärler. Atatürküň aýdan sözi şu. Bilim ýok bolsa, bunda bu ülke, bu dünýä, ýagny bu e, döwlet ýok diýmek. Ýykyldy demek. E, näçe ýyl boldy bizler bilim çagalarymyz dogry düzgün bilim alyp bilmeýär. Interneti kesip goýduňyz. Häzir bütün dünýä internet bilen iş alyp barýar. Bütün dünýäde bar. Adamlar Marsa ýaňy aýtdym, Marsa uçýarlar. Robotlar döredildi. Bütün dünýäde hemme internetsiz iş alyp bolan ýok. Hiç zat edip bolan ýok. Ýene siz näme şey diýeňiz? Internet ýok çagalarda. Bilim alyp bilen ýok. Bu näme diýmek bolýar? Hany nirde döwrebap? Döwrebap diýe. Ösüş diýeňiz. Nirde gördüňiz ösüş? Hiç bir ösüş ýok. Şonuň üçin biraz Wyždan diýen bir zat bolsun. Çagalaryňyz bile oturyp, maşgalaňyz bile oturan wagtyňyz şu 70 prosent adamyň Türkmenistandan çykyp göç edeni gözüňiz öňüne gelsin. Şu zat ýazanlar. Bolýa, ildeşler, şu zatlary aýdyn dedim. Sag boluň. Şu wideolara mine goýdum görendirsiz. Ine erteki. Ine Türkmenistanyň ertekisi. Trajikomik. Hem gynandyryjy, hem güldürýän bu. Bu zatlary okadym, ýani psihologiýam bozulýar. Men şunuň ýaly bolsam, e, bilmeýän sizem okap görüň, nämeler ýazylanyny. Kelleň bozulmasa, spokojno oturyp näme edip bilmeseň kitapy, e, konstitusiýany. Bolýa sag boluň ildeşler.